Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarapy ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Türkmenistan prezidenti buyrugy golşekdi resmi amalaýaklykda Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň aradan çykyny sebäpli bu ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna gynanç bildirmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyny ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalaryna 2022-nji ýylyň 14-nji maýynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherine gulluk iş taparyna gitmäge ruhsat berildi. Mehriban ileşler, ýa-ni tanıştyrılan resmi namadan ma'lum bolýaly, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň taşrygy boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly Iliýan Şolsy, Hacı Arkadamyz, Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyna wekilçilikli topar Birleşen Arap Emirliklerine uğrady. Ahyrman Arkadamyzyň ýolbaşçylygyna topar Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň beýwagt aradan çykmagy wirarly geçirilýän hatyra çärlerini atnaşar. Birleşen Arap Emirlikleriniň garaşdy. Beýtarap Türkmenistan bilen oňyn we özara bekfit gatnaşyklaryň ösürilmegini Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň ýagurdul goşundynyň bolanlygyny bellemeli. İki tarap bilen taglalaryň netijesinde iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykdy. Türkmenistanyň hormatly Iliýan Şolsy, Hacı Arkadamyzyň ýolbaşçylygyna wekilçilikli toparyň dostlukly ýurdun görnükli döwlet başçylygynyň hatyratyna uralýan ýaz şäherlerine gatnaşmaklary oňa bildirilýän hormatyň nowatdaky beýany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyny şeýle hut öz adynyň Awstraliýa arkalaşygynyň general gubernatory David John Hurla Türkmenistan bilen Awstraliýa arkalaşygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başçylygymyz hatynyna döwletlerimiziň arasynda gatnaşyklaryň birek-birek hormat goýmagy, deň hukukly hemde özara ynanşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nyktady. Şeýle ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň bilelikdäki taglalaryň netijesinde iki halkyň bekfidine mundan beýlegem ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp general gubernator David John Hurla berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowaçlyk Awstraliýa arkalaşygynyň halkyna bolsa ötüş we awadançylyk arzuw etdi. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Paýtagtymyzda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň 1-nji parlamentary forumy hemde Venanlaryň dialogy ul üstünlük bilen geçdi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça geçirilen bu çäýerler gatnaşyjylar olaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçünedilendigini hemde forumda kabul edilen çözgütleriň öňe sürülen meseleleň tutuş adamdan üçin ähmiýetliligini aýratyn nyktadylar. Soňky ýyllarda garaşdy beýtarap Türkmenistanyň başlangyjy bilen häzirki döwrüň sewit we ählimi möhüm meselelerini çözmekde düýp götür täze toplumlaryň we giňerimli çemeleşmeleri, täzeçil taglimler öňe sürýän teklipleri Mehriban watanymyzyň parakaçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşulyk we durnukly tüşelgelerin esasy uradynýan ýurt höküminiň derejesini has aýdynlygy bilen tasdik edýär. Ýurdumyz soňky ýyllarda ýer halkara maslahatlarynyň forumlarynyň hemde ýokary derejedäki duşuklaryň geçirilýän hemde umumy adamzat ötüşiniň esasy meseleleri boýunça netijeli pikir alşylýan açyk meýdança urly we ýeri habarlar agentliklarynyň okujylarynyň ünsini öýdüni çekmekde ul orna eýe bolýar. Dünýä ýurtlarynyň metbuat sahypalaryna, internet saytlaryna we teleradioýlaryna diňe bir ýurdumyzyň däl eýsem tutuş sewitiň we Russiýa Federasiýasynyň durmuşyna möhüm ähmiýet bolan bu taryhy wakalary giňden beýan edýän maglumatlaryň berilmegi, awraýly teleýaýlymlarda ýürüýti gepleşiklerin taýýarlanmagy, Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygynyň nowatdaky beýany urly. Dünýä Birleşiginiň işlerini ören işin gatnaşýan kimde ählimi bekwitlere laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny öňe sürýän Türkmenistanyň bu başlangyçlary boýunça işlenip taýýarlanan oňyn daşary syýasat strategiýasy tutuş dünýäde ul gollawy bolýar. Bu ünler tevtin yurtlarının metbuatynyň, daşary yurtlaryň awraýly teleradioýlarynyň we beýleki media serişçileriniň ünsi Türkmenistanyň başlangyjy boýunça geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň hemde Venanlar dialogunyň öňe süren meselelerini we bu halkara çäýerleriň ähmiýetini gönükdirýär.
Daşary ýurtlaryň köpçüliklerini habar edişleri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň sözlerine salgylanmak bilen Sebitiň ýurtlary özara gatnaşyklaryna hoş niýetli goňşulygyň, özara hormat goýmagyň, dogonlygyň hemde halklaryň medeni taýdan ýakynlyklaryna dayanýanlygy, bu berk binýadyň bolsa geljegi önemli garamagy, birnäçe ular boýunça hyzmatdaşlygy giň möçhörli, uzak mökletliğin esasy guramagy mümkinçilik berýänligini belleýärler. Şerde halkara habarlar agentliklerini, teleýaýlymlarda we internet saytlaryny Merkezi Aziýa döwletleriniň Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumunun hemde zinanlar dialogunyň ähmiýeti barda edilip, ýokary döwlet derejesindäki syýasy gepleşikleriň bu ýetýäde görnüşiniň döwrüň wajyp talabdygyny, onuň ynanşmak we işiň ýagdaýda Merkezi Aziýa döwletiniň has möhüm meseleleri boýunça özara kabul ederlikli bilelikdäki çözgütler aralyk maslahatlaşmagy hemde kabul etmäge mümkinçilik berenligi bellenli. Umuman Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federasiýasynyň iri habarlar agentlikleriniň teleýaýlymlarynyň paýtagtymyzda geçirilen halkara çäýerlerini giňden seslenmekleri, Türkmenistanyň başlangyjy boýunça alınıp barlayan işleriň tutuş Sebitiň ýurtlar üçin ähmiýetliginiň nowatdaky beýany urly. Yurdumuzda jemgyýetiň iň gymmatly hazinesi bolan adamyň saglygyny goramagy gönükdirlen işleriň netijesinde saglyk goraş ulgamyny ýetgiderli tutumly işler amala aşyrylýar. Dünya ölçülerine layık gelen, öňde barja lukmançylyk tehnikalary, ýokary tehnologiýalar bilen üpçünedilen, häzirki zaman saglyk merkezlerini, şipahanlaryny halkymyzyň saglygyny dikeltmek we diň almak üçin ýakly mümkinçilikler dürdilen. Şerde gahrman arkadamyzyň adyny göterýän Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat galmasynyň mümkinçiliklerini peýdanyp, haýyr sahawat işleri giň ýerimde alınıp barlýar. Yurdumuzda çağalyň saatlaşykly üçin ýola goýmak hemde saglygyny goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan ýygyderli alad edilýär. Hemde bu ýörelgeler hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Ma'lum bolşýaly 2020-nji ýylyň maý aýynyň 5-ine gahrman arkadagymyz Türkmenbaş şäher köpi ugruluk hastaxanasyna iş tapar bilen barany şol ýerde bejergi alýan raýatlarymyzyň enatalary we özleri bilen söhbetdeş bolmagy bilen howannarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gandasynyň hasabyny degişli bejergileri geçirmek babatynda çözgüt kabul etdi. Ine ýaň ýakyny bolsa Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gandasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky enäniň we çaganyň saglyk goraş ilmi klinik merkezine hemde Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkeziniň ýürek noksanlyklary bölümine kesellerden ezir çekýän howannarlyga mätäç sagalary ýerli hünärmenlerimiz tarapyndan hirurgiki bejeriş amallary üstünlükli ýerine ýetirildi. Çağalaryň hirurgiki bejergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly bolmak bilen çağalaň her ýerde degişli hastaxanalarda nowatdaky dikeldiş bejergilerini alýarlar. Asalyndan çağalar sagdyn çağalaň toparyna goşuljakdygyny, çağalary nowatdaky gödäwçilikden geçiren lukmanlar ynam bilen bellediler. Men Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkeziniň rengen endoskular hirurg lukmany Meýlis Annaýew. Biziň merkezimizde 2015-nji ýylda dogulun oglança Şynşyrbek bereketi dogu ýürek kemisligi, açyk arterial akymy sebäpli endovaskular usul arkaly okkluziýa operasiýasy geçirildi. Çağa biziň merkezimizde ýüz tutanly hereketde ýüze çykýan demasma çalt ýardamakla arz edip geldi. Transtorakal ehokardiografiýa barlygy arkaly çağajykly dogu ýürek kemisligi, açyk arterial akymy anyklanyldy. Şol sebäpden endovaskular usuly arkaly operasiýasy geçirildi. Operasiýa çağanyň bedenine tiýgi ýetirmeden, ýagny damarlaryň üstü bilen açyk arterial akymy barlyp, ýürütüçleriň okkluderlary oturtmak arkaly açyk arterialyň akymy dolu ýapyldy. Şeýle hem çağanyň şeýlekde dogu ýürek kemisligi bejerildi. Men Abaýewa Ogulby, Abaýewa Erejepiýewiň ejesi 10-njy maýda Abaýewa Erejepiýewi gyýdymy operasiýasy sagamanjak sag boldy. Lukmanlara köp sag bolsun aýdýaryn. Häzirki döwürde gyýjagadym lukmanlaryň kömegi bilen tapkyrly bejergesini dowam edýär. Gyýjagadymyň ýagdaýy gaty gowy şu pursatdan peýdalanyp ýene-de bir gezek gahrman arkadagymyza, arkadagly serdarymyza janyň sag ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Mundan beýlekde tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Ben arkadagymyz men gutuldum, sag bolun. Häzirki günlerde döwrümüziň derwäs meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giň ýerimlerliýär. İşin häsiýetli çärler ösüşlerimiziň öz bolşly beýanlar.
Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Merkezi Aziýa döwletleriniň hem-de Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumy, parlamentary hyzmatdaşlygynyň taryhyna täze sahypa atly maslahat geçirli. Maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary hem-de jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri hem-de işçi agdalary, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport pudoklarynyň wekilleri işçi gatnaşdylar. Maslahatyň gün tertibiniň esasy meselesi häzirki wagtda Türkmenistanyň sebitde hem-de dünýäde syýasy durnukylygy saklamak hem-de gollamak, hoşjetlik, goňşuluk, dostluk we hyzmatdaşlyk ýürelgelerini ösdürmek baradaky başlangyçlary türkmen halky dünýä sebitini öz münasip orny tapýany hakyna boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hem-de mejlisiniň magtumuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna parlamentary forum milli demokratiýanyň aýdyň ýolunaky kämil nüfusy atly maslahat duşu geçirli. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýokary oky mekdepleriniň rektorlarynyň forumuna hyzmatdaşlygyň meseleleri ara maslahatlaşyldy. Foruma halkara insanperwer alimleri we ösüş universitetiniň magtumuladyna Türkmen Döwlet Universitetiniň Türkmenistanň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň bilim ministrliginiň wekilleri gatnaşdylar. Sadyn Jemgyýet Berkara Döwlet atly maslahat Demokratik Partiýanyň syýasy geňeş tarapyndan geçirildi. Arkadaýly baş kanuny watanyna parly ýaşyl togum baky pasarda atly çäre Türkmenistanyň mejlisi Agrar Partiýanyň merkezi geňeşi owa goşuluk toplumy bilen bilelikde geçirildi. Türkmenistanyň ýokary gaýetine Türkmenistanyň ýaşyl togy parakatlyk baýdagy esasy kanuny berkararlyk binýada atly dawraly maslahat geçirildi. Marat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň jemgyýetçilik guramalarynyň hem-de ýaşlar guramasynyň aşawa şeger geňeşiniň içeri işler ministrliginiň bilelikde guramaklaryna milli mirasyma syýlagym sarpam arka dagly serdarymyz howunlar arka matly wagyny syýga duşu geçirildi. Magtumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde geçirilen ilmi aman maslahat Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagy agdywýeliniň berkararlygyň hem-de awadançylygyň kepili ile watlandyrly. Binýady berkden tutulan döwlet atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Binegarlyk Gurulşy institutyna geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwlet baýdamydan belente parlamasynyň kepilleri atly ilmi amal maslahat inженер tehnika we ulaw kommunikasiýalar institutyna geçirildi. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýdagy berkararlygyň hem-de mizemelligiň nişanlary atly dawraly maslahat geçirildi. Watanymyzyň ösüşlerine muqaddas baýdamyda başlanyp bagtyar talepleriniň ýerine ýetiren aýdyndyr edebi saýla çykyşlary ören täsirli boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagynyň güni münasibetli taryhy özgertmeler, jemgyýetiň ösüşi hem-de güýçli binýady atly ilmi amal maslahat halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetine geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşyna bagdalgydyr atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş instituty tarapyndan geçirildi. Ýaşyl toýgly diýarymyzda sany ykdysadyýet üstürmeň hukuk esaslary atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Mal institutyna geçirildi. Baş kanunym ýaşyl baýdagym halkymyň goşa buýsunjy atly ilmi amal maslahat Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetine de geçirildi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk institutyna geçirilen çäre şany seneler bilen bagly boldy. Esasy kanun hem-de döwlet baýdagy berkararlygyň binýada atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň institutyna geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň güni münasibetli içeri işler ministrliginiň ýol hereketiniň howpsuzlygyna başlap geçirilen parly ýaşyl baýdagy atly medeni köpçülikleriň çäresi ören täsirli boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagy ykdysadyýetyň jemgyýetiň hem-de döwletliligiň ösüşiniň hukuk esaslary atly ilmi amal maslahat goranmak ministrliginiň harby institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Serhet institutyna geçirilen çäre şany seneler bilen bagly boldy. Şany seneler münasibetli arka dağın ýurdy sagdanyň we ruhy bilentligiň ülkesi atly ilmi amal maslahat Marat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirildi. Uniwersitetiň melkem Aýdym Satopary çäre aýratyn ugşun berdi. Halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň güni münasibetli geçirilen ilmi amal maslahat işin häsiýete etdi. Esasy kanunymyz hem-de döwlet baýdagymyz berkararlygyň fiilma sütünleridir atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informasiýa institutyna şany senelere başlanan çäre işin häsiýet mahsus boldy. Ýagşygerlik halka ifadany Halkara Newit we Gaz Uniwersitetine geçirilen çäre ýokary ruhlanetlige we senep ol şany seneleriň çärelerini tutuşdy.
Şany seneler münasebetli Oğuzhan Näki Injiner Tehnologiýalar Üniversitetine geçirilen şäher netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyş Institutyna geçirilen wagt nasihat döwrümiziň möhüm meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna baş kanunymyzyň döwlet baýdagymyzyň hormatyna başlanyp geçirilen şäher ýokary ruhanyetlik mahsus boldy. Teýtnazar teýdadyr Näki Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyna ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleri bilen ýakyn ara baglanşykda sağlaşly işler anyp barlýar. Mektep okuwçylarynyň tebigy hemde taýkyk ilmi ugurlara bolan gyzyklanmalaryny artdyrmak, ukyp başlanıklaryny ýüze çykarmak hemde ösdürmek maksady bilen Teýtnazar teýdadyr Näki Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyna ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 11-nji synp okuwçylarynyň arasynda himiýa dersi boýunça internet olimpiadasy geçirildi. İnternet olimpiadasyna ýurdumyzyň welaýetleriniň hemde Aşgabat şäheriniň umumy bilim berýän orta mekdeplerinden 100 goly okuwçy gatnaşdy. Teýtnazar teýdadyr Näki Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň agzybir professor Morinleri dörejilikli zähmet çekmäge hemde bagtyar talip ýaşlara döwri bap ilim bilim bermäge şeýle-de berkarar ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mektepleri bilen giň gerimli işler alyp barmaga döredýän mümkinçilikler üçin hormat prezidenti bilen alkyşlaýdýarlar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň guramagyna nazary mehanika dersi boýunça 1-nji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň ugurdaş ýokary oky mekdepleriniň 10-çysynden şeýle-de daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary oky mekdepleriniň 50-kisinden umumlykda 287 talip ýaşlar gatnaşdy. Bäseçik şahsy hemde toporlaýan ýaşlar görnüşine geçirildi. Bäseçiň netijesi boýunça baýrakly orunlaryň 46-syny türkmen talipleriniň eýlemegi berilýärliklidir. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň berdi Kerbibaýew adanyň kitapxana şahamçatyny geçiren şäheresi şany seneler bilen bagly boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasebetli ýaşlar goramasynyň köpetde atrap geňeşiniň bazara manfaatyndaky döwlet çağılar kitaphanasy bilen bilelikde goramaklaryna şähere geçirilip ol ýokary hukumatlyga wetlendi. Şanysyna münasebetli Demokratik Partiýanyň Bagtyýarly Atrap Komitetiniň Bagtyýarly Atrap ýaşlar goramasynyň bilelikde goramaklaryna geçirilen şäher hem işin häsiýetli boldy. Türkmenistanyň döwlet neşriýat gullugy esker gadyýat tarapyndan geçirilen şäher şany seneleriň dawaralaryny goşdy. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň tanışdyryş dawrasynyň şany seneleriň şäherlerini goşmagy aýratyn many mazmuna eýe bolýar. Şeýle şäher Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine Injiner Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutyna ýagşyly Garyf adanyň Halkara Nebit we Gaz Üniversitetine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşçiler Partiýasynyň guramagyna geçirildi. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň moğolumçylyk tejribeligi ýaşlaryň saýlap alan hünärlerini höwüsleriniň ýokardygyny eşkär etdi. Aşgabatyň guruluşy orta günäli goý mektebine şany seneler münasebetli geçirilen bäseçik ýokary ruhanyetlige wetlendi. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň ýüpekçilik hünäriniň talipleriniň ýokary goý mektebiniň çägine ýerleşen ýüpekçilik tejribehanasyna ýüpek gurçuklarynyň sarym döwri tamamlanandan soňra taýýar bolan pileleri süwseliklerden ýygnap almak hemde pileleri arasalamak bilen baglanşykly tejribe okuw sapaklary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Owakyjylyk Institutynyň agronomçylyk hemde hidromeliorativ ulgamlaryň ulanşy hünärleriniň talipleri tehnika sany telematik ulgamlar bilen dolu üpçün edilen ýaş ýagdyrjy enzamlar bilen otymlyk ekin bolan arpanyň ösüş tugunyň tuturuş işlerine gatnaşyp nazar alan bilimlerini önümçülükde kämilleşdirmekleri ýokary netijeler gazanmaga ýardam eder. Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň Farmaseutika fakultetiniň talipleri nazariýatda alan bilimlerini amaliýatda berkitmek maksady bilen köpetde döwlet gorokanasyny hemde Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň botanika bagyna ýarky önümçülük tejribelerini geçýärler. Klas kompaniýasynyň hünärmenleri Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň Owakyjylygynyň mexanizasiýa fakultetiniň hemde Türkmen Owakyjylyk Institutynyň muallimlerine we taliplerine klas owakyjylyk önümleri we iň täze til sanatlary boýunça okuwlary ýokary netijelere wetlendi. Bagyr medeniýet öýüniň guramagyna geçirilen dawra bayramçylyk şäherleri bilen bagly boldy. Hormatly prezidentimiň köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berza edilmegine gödegçilik etmek barada ýurdumyzyň hukuk goraýjy idaralarynyň işgärlerini berýän tapşyryklaryna laýyklykda degişli işlen geçirilmegi ýygyderlik häsiýete eýe bolýar.
Raýatlarymyzyň arasynda watansöýçüligi, insanperwerligi, edep ekramlyligi, milliligi, maşgalagy matlaklaryny, zähmete söýgüni wagt netigat etmek, kanunçylyk we hukuk düşünjeligini ösürmek hemde sagdyn durmuş ýörelgelerini ýaýwanlandyrmagyň ähmiýetini halk köpçüligine düşündirmek babatda Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň işgärleriniň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagadynyň agdalary hemde mejlisiň deputatlary bilen bilelikde öňüne alyş, wagt netigat işlerini ýygyderli alyp barýarlar. Şeýle çäreler Aşgabat şäher, Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Mary welaýatlarynyň polisiýa müdürlikleri tarapyndan hem geçirilip, olary işin häsiýet maksus boldy. Şeýle çäreleň Içeri işler ministrligi tarapyndan ýygyderli geçirilmegi oňuň netijelerini berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanyp, Ahal welaýat häkimliginiň, welaýat adalet bölüminiň, welaýat medeniýet we bilim müdürlikleriniň, welaýat denanlar hemde jemgyçilik guramalarynyň guramoklaryna geçirilen aýdym talymatlagada il günümiziň mukaddes döwlet baýdagynda hormat sarpalarynyň çäksizliginiň aýdym güwäsi boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanyp, Saragyty itirap häkimligi, Kärdesler arkalaşyklary, itirawyň ýaşlar guramatynyň, Demokratik we Agrar partiýalaryň itirap komitetleriniň guramoklaryna geçirilen çäre, DPM-de parlap dur ýaşyl baýdagym belentde ýaňlanýa watan aýdym diýilip atlandyryldy. Balkan welaýat gazietiniň welaýatyň medeniýet ulgamynyň Gahrman arkadagymyň ömrümiň manysy atly täze kitaby bilen geçiren tanışdyryş tabarasy uly ruhalatligi betlendi. Ýaşlar guramatynyň Türkmenbaş şäher geňeşiniň geçiren matlagadyna çykyş edenler arkadagly serdarymyň aladaty netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala asyrlayan tutumly işler barada aýratyn bellek geçdiler. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Balkan welaýaty we Balkan Türkmenbaş şäher komitetleriniň geçiren matlagady ýokary ruhalatligi betlendi. Matlagatda arkadagly serdarymyň baştonlugyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala asyrlayan beýik işler barada buýsançly gurrun etdiler. Daşoğul welaýatynyň Bollumsaz itirap häkimliginiň hemde jemgyçilik guramalarynyň bilelikde geçiren matlagatlary ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Daşoğul welaýat gazietiniň, Godak itirap gazietiniň, Demokratik Partiýasynyň itirap komitetiniň Guran matlagady aýratyn ähmiýetli boldy. Lewap welaýat kitapxanasynyň, Lewap welaýat gazietiniň ýaşlar guramatynyň Türkmenawa şäher geňeşi bilen bilelikde guramagyny ýaş nesiller ýurdumyzyň geljegi atly täsirli duşuk geçirli. Arasenady işgärleriniň, Kärdesler arkalaşyklarynyň ilkinji guramalarynyň Türkmenawa şäher geňeşiniň, Denanlar birleşiginiň Türkmenawa şäher bölümi bilen bilelikde guramagyny edep ekram nesilleri görelli ady bilen geçirilen wagt netigat şäheresem täsirligi bilen tapawutlandy. Demokratik Partiýanyň Lewap welaýat hemde Saýyat itirap komitetleriniň bilelikde guramagyny halkyň arkadagly zamanasy ýylyna bagyşlanan wagt netigat matlagady geçirildi. Denanlar birleşiginiň Mary welaýat Mar şäher Denanlar bölümleriniň hemde welaýat baş bilim müdürliginiň Mary welaýat Kärdesler arkalaşyklarynyň bilelikde guramaklaryny wagt netigat şähereti geçirilip, ol çuň manyly çykyşlara baý boldy. Mar şäher häkimliginiň, Mary welaýat Mar itirap gazietleriniň, Mar şäher prokuraturasynyň hemde Mar lukmançylyk orta okuw mektebiniň bilelikde guramaklaryny wagt netigat duşugy geçirildi. Mar welaýat gümrük kanatynyň, Senatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň Mar welaýat bölüminiň bilelikde guramaklaryny matlagat geçirildi. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň her bir güni ruhy bilen dawarlara, şadiýan bäteşiklere we beýleki medeni çärlere baýlygy bilen tapawutlanýar. Çağlaryň arasynda aglandylan garaşsyzlygyň merjen dänleri atly bäteşigem şeýle çärleriň ýerdir. Onuň Aşgabat şäher tapgyram ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna mukaddes garaşsyzlygymyň 31 ýyllyk şany bayramy nasip etli. Edebiýat, medeniýet we sunugy işgärleriniň höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň we zekini çağlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny alma urunaky bätleşiň çäklerinde zekini çağlaryň arasyna elan edilen garaşsyzlygyň merjen däneleri bätleşiginiň Aşgabat şäher tapgyry ýokary ruhlentligi, egzilmez joşgyna betlenip, şowkunly hem täsirli geçdi. Kalplaryny dörejilik ilhamlary joşýan bagtyar çağlar, ajaýyp sahnada ýerine getiren aýdymsaz, tans, edep sazly çykyşlaryna, bede uwatly garaşsyz watanmyň buýsançly ösüşlerini, hormatly prezidentimiň ýurt bähwetli nusgalygy işlerini, eşletli durmuşymyzy, bagtyar çağalygy, dost sogonlygy, şeýle-de halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruwaçlyklaryny, watan söýüji merdany halkymyzyň beýik ruhlendigini, geçmiş mirasymyzy, asyrly däp desurlarymyzy berent joşgun bilen wasp etdiler. Zekini çağlaryň usatlyk bilen ýerine getiren aýdym sazlary, şowkunly tanslardyr dörejilik çykyşlary, tomaşaçylar tarapyndan
gyzgyn, dowamly il çarpışmalar bilen garşylandy. Garaşsyzlygyň merjen däneleri bätleşiginiň Aşgabat şäher tapgyry Sungaty högösli zekini çağılan öz boluşly aýdym sazly bayramçylygyna urildi. Ýokary netijeler kazanmak ezgiderli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bätleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň hemde ýaşlar romatnyň Aşgabat şäher geňeşi bilen birlikde guramagyna degişli kadrlara laýykly samba boýunça Aşgabat şäheriniň birinjilik uğruna ýarş geçirildi. Oňa 7 agram derejesi boýunça 50den gowrak türgün gatnaşdy. Gazakistan Almaty şäherine düzüdo boýunça yetkinjeklerin we ýaşlaryň arasynda Aziýanyň Kuba uğrunaky ýarşda paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport Mekdebiniň 10-njy synp okuwçysy Mekan Ramazanow 50 agram derejesine çykyş edip 1-nji oruna we altyn medaly nasip boldy. Türkmenabat şäheriniň 13-nji orta mekdebiniň 10-njy synp okuwçysy Kurbanay Kurbanowa 44 agram derejesine çykyş edip 2-nji oruna we kümüş medaly nasip boldy. Türkmenistan Konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni münasibetli hemde Türkmen Döwlet Binagar Guruş Institutynyň döredilmeliň 10 ýyllyk münasibetli arkadagy Serdar bilen öňe barýar Türkmen sporty at bilen ýarş geçirildi. Matumladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şaly seneler münasibetli geçirilen ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Hormat amlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14 maýda saat 20-den 15 maýda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 29-34 gradus, kenerik taraplaryny bolsa 19-24 gradus maýl bolar. Ahali welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Daşowt welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tile sekundy 9-12 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gejesine 13-15 gradus, gündüzüne 28-30 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagyny arşylýar. Edil watandaşlar, ýaz pasyna bunyň dowamynda howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýmegi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütgemi bilen baglanşykly, howa şartlarynyň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyr burun örtügini ulanmakla maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araşagy berja etmek, iller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýeleşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerip etdiňär. Ýakly tüşeriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň adamlar.